Pakistan'ın Demirgazık günbatırındaki Peşavar şäherinde medisina işgärleri anna günkü namazyň dowamında şaýlaryň meçhidine edilen hüjümde yaralananlara kömek bermäge howluk ýarlar. Resmiýetler 4 ýa 5 hüjümçiniň meçhidiň içine granata oklandygyny, ýa-ni oka tutup başlandygyny we janynyň geçen bir hüjümçiniň özüni partladandygyny aýtdylar. Pakistanyň Taliban hereketi onlarça adamyň wepat bolmagyna we yaralanmagyna sebäp bolan bu hüjümüň jogapkärçiligini öz üstüne aldy. Peşawardaky hüjüm Pakistanyň günorta böleginde şaýlaryň meçhidine edilen we 61 adamyň wepat bolmagyna getiren hüjümden 2 hepde ýa-ni amal aşyryldy. Kırgızstanyň Batken şäherinde veteranlar we yerli resmiýetler 1989-njy ýylyň 15-nji fevralynda soňky Sowet goşunlarynyň Owganistandan çykarylmagynyň senetini 26-njy ýyl dönümini bellädiler. Harby gullukçylar 9 ýyllyk uruşyň kırgız pedalarynyň ýadygärligine gul goýdular. Owganistandaky Sowet goşunlarynyň düzüminde 7000 çemeti Kırgızstanly gulluk edipdi. Olardan 252 adam şol ýerde wepat bolupdy. Qazaqstanyň Almaty şäherinde bir näçe tigirçi iş günü üçin gyşky tigir atly halkara kampaniýasyna gatnaşdy. Proýekt tebigat üçin has amatly transport görnüşlerini öňsü çöküp islendik howa şertlerinde has köp tigirli köçä çykmagy wagaz etmek maksadyny öz öňünde goýar. Tigirçiler şuňa meňzeş çäreleri dünýäniň sowuk howaly ýurtlarynyň ençemesinde şol sanda Finlandiýada, Orsetde we Alyaskada geçirdiler. Siz günüň täzelikleri bilen tanyş boldunuz.